Futbol seyircileri, bizden oğudun golları ve akıllı pasları hem de fintleri qoğu görüyoruz. Elbette bize rekord tizi hem halayarız. Tizi futbolcu için esası kurallarının biri deysek yanlışmarız. Önünden aydıp koyayın. Ol sahnamızda Bale hem Messi hem Ronaldo hem yoktur. Bugünkü videomuz 2020 yılda karantinanın hemmeden tiz yürüyen futbolçuları size ödülleriz. Assalamu alaikum qadrli milyonlar oyunu futbol müştakları. Siz için birbirinden kızıklı video taylama devam ederiz. Elbette bana sebep az bolsa hem sizin basan like'larınız hem de yazan tesirleriniz sebeptir. Yeni tutorial video gelmen isteseniz elbette bir like koymayı hayattan çıkarmayın. Kanalda ekran uladık koca yerleşin. Biz olsak videomuzu başlayarız. 10. Nacho Fernandez İspanyol oyuncu diyabet olmana qaramazdan 12 yaşında beri futbol oynayar. Ona tüz ara futbol yürüyüşün kuturur deyip tahmin ediyadiler. Yöne futbolcu öz çıdamlı gücü bilen hemen hayran kaldırdı. Nacho şul mövsüm Real'da yeterli oyun hem görkezmedi. Yöne katnaşan 9 oyunun 2 sananda gol vurdu. Şunun bilen bilelikte qoğu tizi hem görkezdi. Özünün 30 yaşında dünyanın en tiz yürüyen futbolcunun sahnağına girmeyi hem hiç kim karışmadı. Fernandez oyun devamında 34,2 km/saat tizle çıkmayı başardı. 9. Alvaro Odriozola. Yine bu İspanyol futbolcu olsa en yaşlı futbolcu hükümünde en tiz yürüyenlerin sahnağından yer almayı başardı. Alvaro hem bu mövsümde köp oyuna düşmedi. Bari 7 oyun oynap bir sanak gol vurdu. Odriozola dına bir gol bilen değildi. Yuqor tiz bilen hem bu mövsüm yadımızda kaldı. Bu futbolcu sağ kanatda oynanı üçün tüz yürüp bilmeye zerur bolan. Şonda ulu tizlik bilen sağ kanattan orta hücumça topu yuqordan pas verip bilmegi hem de izi qora hem qaydıp biler. Bu işi İspanyol futbolcu qoğu yerini yetirip geliyor. Onun bu mövsümdeki yuqor tizligi 34,9'a çıkmaya başardı. Yatla diyan, yazda Alvaro Bavaria'dan Real düzüne qaydır. Yine başka kulüplerde kreyine oynamaya gitmek mümkünçülüğü katı uluy. 8. Kingsley Coman. Fransız futbolcu 2017 yılda Bavaria'nın esasından koşulandan beri en peydalı futbolcunun sahnağına girmek kıyın bolmadı. Kingsley hücumda her xili pozisiyada qoğu oyunu görkeziyor. Şunun için hem kanatını yutködüp duruyor. Şunun bilen hem öz sizin hem görkezip duruyor. Uzun pasları hem qoğu açılıyor ve özü hem gollu pasları amala aşırıyor. Bunları yönükey sebep Coman 30 km/saat tizliğine yugurip bilyenliğini bu mövsüm görkezdi. 2020 yıl mövsüm Coman 24 oyuna katlaşıp 5 gol vurdu ve yine 5 gollu pas verdi. 7. Muhammed Salah. Müslü futbolcu bir neçə yıllar en tiz yürüyen futbolcunun sahnağına yer alıp geliyor. Öňler tizliğini hemen hayran kaldıran bolsa, hazırda yürün klub sebepli gol maşinesi aylanıp dememiz mümkün. Muhammed Liverpool'da gol vurmak oyununda hem klubu peyda getiriyor. Yuqori texnikayı, futbolcu tizini hem işe salıp duruyor. 35 km/saat tizinin yuqori yürüp bilen futbolcunu Nemis təlimçisi onun hücumda işletiyor. Köplenci ortada koyup uzun pas verip bir möt çıkarma makul görüyor. Şul mövsüm 40 oyunun 20'sinde gol vurdu. Hem de 9 tane gollu pas vermeye başardı. Ölen gol netice. Şul futbolcu sizin gönlünüze yaran bolsa aşağıda tesirle yazıp kaldırın. Görevi hani kanalımızda Salah'ın muştakları neyece barkeni. 6. Leroy Sané. Germaniyalı Wenger köpçünün fikrine göre Avrupa'nın en gol futbolçunun bir hasaplanıyor. Yönü tişke salıp durmağına futbolçunun yuqor derece götürmene peskel beriyer deysek bolar. Leroy hazırda Guardiola'nın planlarına girmeyer. Onların arasında qoğuluğa deysek hem Leroy klubun təzelemeyi mümkün. Ona esasda var klubların biri Bavaria hasaplanıyor. Doğrusunu aytsak, Sané şul mövsüm 2 oyun geçirmene qaramazdan en tiz yürüyen futbolcunun sahnağına girmeyene peskel berip bilmedi. Leroy'un bu mövsümdeki tizligi 35,4 km/saat tizliğini görkezdi. 5. Kyle Walker. City klubunun qoraçısı, tamaşabinlerin başı seyil futbolcusuna aylanıp yetişti. Bunların hemmesi universal oyuncu bolan üçün yetişti dememiz mümkün. Kyle Guardiola'nın soran her pozisiyasında oynap berdi. Dine şul mövsüm kanat qoraçısı hem bolup yetişti. Pep ona akla sığmayacak tizlik üçün kanat qorağını koydu. Futbolcu hem bundan köp safar peydalanmakta. Futbolcunun kapadaşlarının fikrine göre Walker hücum işlerinde ona ulu koşandığını koşuyor. Onun tizligi 35,4
km/saat tezliğini biraz yukarı görkezýär. 4-nji orun Karim Bellarabi. Şul mövsüm stabil oyun görkezip geldi. Bayer klubynyň esas ýulduzy bilen o duet bolup, Haver'in gollaryny uly goşandan goşýar. Karim uly tehnika iyi, onun tezliği hem ören gowy. Şonuň üçin hem oyun dowamında ýügürilen kilometrler boýunça hemişe liderler arasyndan orun alyp gelýär. Bellarabi kemden kem ganatyny çalyşanyna garamazdan uzun pas arkaly jerime çyzygynyň içine girip barýar. 35,5 km/saat tezliginde iyi bolan futbolçyny köp gorawçylar saklap kalmak kyn düşälmese. 3-nji orun Pierre-Emerick Aubameyang. Arsenal klubynyň forwardy özüniň görnüşi we tezligi bilen saýlanyp durýar. Ýokary tehnika hem-de driblingi bilen futbolçy top oýunçylary arasyndan yer almagyna sebäp bolup gelen. Onun oyun derejesine hatta Klopp'un hem Borussia'da oynap ýörende ýokary baha beren. Onun muşdaklar şonuň üçin hem Aubameyang'y ýügürýänçi diýip aýdýarlar. Futbolçy hakykatdan hem 35,5 km/saat tezlige iyi. Hakykatdan hem Aubameyang'yň oýuny görsek, lakamy ýöneri almadygynyň şaýady bolarys. 2020-nji ýyl mövsümde gobbanly futbolçy 30 oýunda 20 gol urmagy başardy. Şunun bilen öz ligasynyň toprorlarynyň arasynda 2-nji orunda barýar. 2-nji orunda Iñaki Williams. Gelecek İspanyol forwardyň aty-enesi öz wagtynda Ganna'dan Bellaga göçüp barýarlar. Şol ýerde Iñaki Baksan akademiyasiň arkaýyn ötýär. Gazyl aklaryň esas düzümine goşulýar we möhüm oýunçyň birini aýlandyrýarlar. Ýaşy wagtdan bäri tälimçeri, tezligi barada gowy pikir bildirenler. Hüjümçi şul mövsüm Ünüs Beren 35,7 km/saat tezligine çenlik götürülüp bildi. Bu futbolça iýem grand klublar gyzykanyp başlady. Ýöne klubyň ýolbaşçylary hem muşdaklary hem Iñaki'ni goýurmak istemeýärler. 1-nji ýer Kylian Mbappe. Fransiýaly futbolçy hiç ýyl şübhesiz bugünkü iň güýçli oýunçy bir hasaplanýar. Kylian ören gowy formada, diýerli her oýunda karşıdaş derejesine gollar urýar. Mbappe ýaş hem-de zehini futbolçy bolup, onun driblingi ýokary derejede. Bundan başga da futbolçynyň fizik güýçleri hem ören ýokary hasaplanýar. Onu gödek oyun bilen toktatmak kıyın bolsa, ona yetmek ulu mesele hasaplanýar. 2020-nji ýyl mövsümde gowy netijeler ýetişdi. Dünýäniň iň tez ýürýän futbolçy adyna eýe boldy. Indi oso netijeler Ünüs Beren. Kylian 33 oýunda 30 gol urup, 17 golly pas bermeye başardy. Hem-de tezligi barada hemmeni hayran galdyryp 36 km/saat tezligine çenli götürülüp bildi. Käbir maglumatlara garaganda Kylian bilen Aubameyang Real klubyna geçmäne ýakyndyr. Bunyň nähil derejede ýalan ýa-da çyndygyny tez arada belli bolar. Dostlar, videomuz şulardan ibarat. Video gonuňyza yarar diýen umytda. Eger gonuňyza yaran bolsa, ökben dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Hoş, sag bolun. Ýene videoda görüşýänçä.